Dilçi, alym, şair, merhum Yusuf Safai'nin amatly ömrü barada. Yusuf Safai, Türkmen dilçi alym, edebi tanqidçi we şair, 1337 ýylyň Hicri şemsi ýylynda Türkmen Tehran tarihi şehri Kümüştepe'de dünýä geldi. Ol başlangyç okuwyny bu şeherde okap, orta mektebine bolsa Elyabad şehrinde dowam etdi. Ýokary okuwyny Isfahan danışgasynyň ingilisçe dil we edebiyat ugrunda başlady. Soňra ýokary okuw üçin Isfahan danışgasynyň ingilisçe dil we edebiyat ugruna gazandy. Şol döwür 1357-nji ýyl İran Islam inqilabyny gabat geldi. Islam Cumhurlugy gurnalan soň medeni inqilab ady bilen 3 ýyla goloý danışgalar ýapyldy. Yusuf Safai bolsa bu ýyllarda atasy Gurban Aga'nın ýanynda işlemeli boldy. Gurban Aga Kümüştepeň bel tamasyryan agajy ustasydy. Şol ýyllarda olar Hacı Murat Durdy gazynyň islegi bilen Halat Nebi mazarlygyny hemde Agtokoýda Magtumgulynyň mazaryny ogarmak üçin işe goýuldylar. Şeýlelikde Yusuf heme atasyna kömek etýärdi, hemde bu işlerde Murat Durdy gazy bilen medeni maslahatçysy ýaly ýakyndan hyzmatdaşlyk etýärdi. Danışgarlar açylandan soň Yusuf hem başga okuwçylar bilen bilelikde okuwyny dowam edip lisansyny aldy. Ol 2 ýyllyk goşun gullugynda Tehranda geçirdi. Gullugy gutarmagynyň öňü syrasy Tehran danışgasynyň dilçilik ugrunda lisans üstü okuwa kabul edildi. Okuwynyň ýanyndan amuzdaş we perwerişde muallimçilik işini alyp gitdi. Tezini türkmen dilli söz düzümi temasynda ýazdy. Ol döwürde bu temada tez ýazmak aňsat däldi. Sebäbi İran'da bu ugrda ne gerek bolan çeşmeler tapylýardy, ne de İran danışgalarına türkmen dil we edebiyat ugrunda ders beren ustadlar bardy. Şonuň üçin hem ol köplenç öz okuwyna daýanyp, halk arasynda gezip meydan barlygyny geçirmeli boldy. Şeýdibem öz wagtynda türkmen sehrada, türkmen diliniň taýsyz alymy bolup ýetişdi. Bu gurda türkmen dili we edebiyatyny hewesçiň ýaşlar da kän kömek etdi. Şeýle-de Yusuf mugallimçylygyň ýany bilen Peýam Nur danışgasynda da bir näçe terim sabak berdi. Bulardan başga da aýratynlyklaryny aýdar bolsak, ol türk, İngiliz, Rus, Fars, Arap, Hint dillerini oňat gürleşmegi, türkmen, Pars, İngiliz edebi dillerini çeperçilik bilen ýazmagy da başarýardy. Saýyla kamy bilen türkmen diline döreden goşgulary onuň şairlik talantyny hem subut etdi. Türkmen diline söz hazynasyny baý we bu orda çeperçilige eýe bolmaklygy onuň özüne mahsus stili we ýolunyň peýda bolmagyna sebäp boldy. Buňa garamazdan ol hiç açan özüne şair diýmezdi. Yusuf Safai adam kärçilik we ahlak taýdanam öwgä münasipdi. Ol özünde bar bolan maglumaty gysgalman halkyny bagyşlamagy ýenli edipdi. Tekniki ulgamlarda, diýmek kompýuterdir, dijital işlerde hem diýsen ökdedi. Bu urda hem maddi behbidine garaman ömrünün ahyrına çeli dost ýarlaryna mugtyny kömek berip durdy. Yusuf Safai 1401 şemsi ýylynyň Behmen aýynyň 1-nji güni az wagt tasarrufdan soňra Gürgen şäheriniň Seyyat Şiradi bimarstanynda dünýäsini çalyşyp 64 ýaşynda bizden aran açdy. Yatan yeri ýakty bolsun. Bu biografiýa taýýarlan Hamid Kemi. Goşgular taýýarlap ýazga geçiren bolsa Abdurrahman Düýeci. Hawa gadyrly dinleýijiler. Şu ýerde size Yusuf Safai'nin bir näçe ak goşgusyny taýýarladyk. Bu goşgularyň hemmesi de gijede ýazylan. O gijeň garaňkylygynda bolýan wakalary suratlandyrýan goşgulardyr. Yusuf Safai özü de doğrudan uzun gijeleri oturup geçirmegi, okumagy, oýlanmagy gaty eýerýärdi. Şol çiğnem onu
giyeceğinin şahirdi diyesim geliyor. Yine hayal gücü ve suret keşliğinin yukarı derecede olan hoşgulları dikkatini ödürleyer. Uzayan gece, uzayan gecelerin, izyan gecelerin, bolsa da ağzımda ağı şiveni, utulmak, kavuşmak, yaşatıyor beni. Ay gelipdir öye, aynadan sürçüp, ehli tıparlarım, kaytarıyor şunu. Sen bolsa perdeden gizli bakyarsın, tefsirep çağırıyor otoğum seni. Otoğum mətil birce işara, aynadan sürçmede dine kıyşara. Heykelini bütün bir gezek görsem, ilmuda bakarın kara pencara. İlkiler eskermen bile dursak da, sonralar bir aydın gezi kursak da, seni bana sunan şol keç pencara, ilmudan bakarın ehli fırsatta. Yine giyce, yine ezizim giyce, ağacı tüste bilen gömülen giyce, neleç yaşlar bilen izilen giyce, ay bilen derdinişip yatmalı iyice, 2 miligram diazpamın keyfine örtünüşüp yatmalı iyice. Yine giyce, yine alaman giyce, ağınmalı, tavlanmalı, susmalı, öz bağrına her dem kızıp hayalın gedikten kıçıklap, üyürüp ösmeli. Aya bakıp ağ süydüne su sırgap, ağan bilen ağıp oya batmalı. Boş kucağın hayalını iyi sırgap, ağınmalı, tavlanmalı, yatmalı. Ay bilen bästiş goňur aýnaňyş, syrışlap oturan giyjäň arşy, ýene bir porsuja möjüň aýa içini içirtan yaman garşy, agzyňa ankaryan kölüge tekin. Kimne bolsa bir garadan öýkünüp, sypamaly haýsy zülpüň taarny, müýnebet giysedik ýerine uýkulup. Yine giyce, yine uzak bir giyce, ağınmalı, tavlanmalı yine de, aya bakıp ağ süydüne su sırgap, her ağan yıldızdan eşitip qargış, boş kucağın hayalını iyi sırgap, nähil yatmalı, ey müýnebez kış, nähil yatmalı, ey müýnebez kış. Şeýlede Yusuf Sapaýynyň dörtleme formunda yazan bir goşgusy bilen sözü dowam etdirýär. Giyjelikde oğlunyň ýoluna garaşýan bir ene. Oğlu bolsa türmede ne belalar gelýär başyna. Goşryň ady şol gije bagtam uklan ekeni. Şol gije bagtam uklan ekeni. Ýekece ýyldızym gözüni gyrtmaganmyş. Dünýäni garalyk saklan ekeni. Ýagtylyk näle açmış, bentden sypmanmış.
Kıymıldı kopmanır dünyanın iğninin, yalnızlığını ediptir türmede keptir. Uçup öte gidip inen teninden, şey dip yapılıptır yazılan depter. Dua ise de şol vakt inen alnına, öçüzü hem bolsa qarşıyan nuri, gözünü yumman oturan halına, ol ene her yizem yummazdı veri. Yummazdı ol ene gözünü hayhat, geler mi kâdip ömen bolsa da, qaraşardı her ne derdine çıdardı yaman bolsa da, çıdardan aşadı eleşyen derdi, çıdardan aşadı göreşyen derdi. Ah arman gelsedi arman, yenerdim ne bu derdi, yenerdim ne derdim diyardı ene, yenerden aşığım olsa yenerdi, arman qaraşyanı gelmedi öyle, derdi üstün geldi enani yendi. Şimdi ol enani ölümden alacak, hayısı digiyin etcek gücünün çägin. Nem üçün gelmedi ve pası yok mu? Yok beyle demegin, bir neme sägin. Ol geljegin, derdin ulusun çeker. Enesine bolun ehli ihlasın, derdine çıdaman gözünden sıkyar. Dört kanatın gün görmedi küncünne, şapağa mingriyar, yarının kanı, her yedek dartılan kamçıyın uzunna, birze inkar yaşat yar yüzün sani. Her yedek kamçının yasan yolundan yüzlerce inenin gülünü soruyor, yüzlerce insanın arzu gözünden sonku salımdaki didarı görüyor, sonku salımdaki didarı görüyor. Sonku salım, sonku didar, sonku salım, sonku didar. Siz inemin sonku yedek gözünü açıp qaraşanı, aşıkların ayak yerine sersine qıraşanı, siz inemin ömür boyu arzu eken giyceleri, gün görmedik dört kanatın yıldız emen bacaları, danatman atan okton, vak inemin iyisi geliyor. Üstümü örtün halktan, oğlum sesi geliyor. Hoyna geliyor kanat kakıp, caninimin batırlığı. Meni qarıtıp alıp gityar sonku didar hatırlığı. Meni kurşap alıp gityar şol salımın sonsuzluğu. Vakt bolaysa dev ederdim ehli giyce dansızlığı.